Pakistanda protestçilerin ve hökümet resmilerinin arasındaki gepleşikler netijesiz tamamlandy. Siyasatçı İmran Xanyň wedinçi Tahir Al-Kadri'nin ýolbaşçylygyndaky müňlerçe protestçi Premier Ministr Nawaz Şerifiň wezipesinden çekilmegini talap edýär. Olar hökümet baş tutanyny we beýleki resmileri geçen ýylyň saýlawlaryny galplaşdyrmakda aýplaýarlar. Kadri şowsuzlyga uçuran soňky gepleşiklerden soň özüniň indiki gepleşiklerden ýüz öwürýänligini aýtdy. Pakistanda sövdägerler we işewerler Peşawarda hökümete garşy demonstrasiýalara garşy çykyş edýärler. Olar dowam edýän syýasy kriziň özleriniň sövdasyna zeper ýetirýänligini aýdyp protestleriň tamamlanmagyny talap edýärler. Ukrainada protestçiler Goranmak ministrliginiň öňünde 2 gün bäri jemlenip, ýurdun gündegorunda gabaga düşen Ukrain goşunlaryny halat etmegi talap edýärler. Ukrainanyň harbiýlerine talaba laýyk ýardym berilmeýänligini aýdýan protestçiler ministrligiň baş ştabynyň edarasyna hüjüm etmäge synanyşdylar. NATO we Kiyew Orsiýa Federasiýasynyň harby güýçleriniň Ukrainanyň territoriýasyna girenligini we basyp alandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda resmiýetleri hökümetiň talaplaryny berza etmek üçin Livap ýylaýatynda wagtyndan öň paxtany ýygmagy tapşyrdylar. Daýhanlar paxtanyň möhletiniň öň ýygylmagynyň gozalaryň doly açylmanlygy sebäpli zaýalanjakdygyny aňladýanlygyny aýdýarlar. Mektep okuwçylarynyň en semeti paxta ýygma gatnaşýar. Bu Türkmenistanda adaty ýagdaýa öwrüldi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.